Jahan Dörüjülük Merkeziniň adyndan Milli Ýaşyl Tuğumuz bayramy bilen, Konstitusiýa bayramy bilen sizi hemmäňizi, ähliňizi tüýsüreňizden gutlaýas. Goý ýaşyl tuğumuz elmidama belentde parlasyn, ýurdumuz asuda, parahat, awadan bolsyn. Goý her günümiz toy bayramçylyklara beslensin. Siziň her biriňiziň maşgalaňyza, ojaňyza, jan saglyk, agdybirlik, awadançylyk, rızkal arzu edýär. Jahan Dörüjülük Merkezine biziň çağajyklarymyza döretmäge, ösmäge, uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadağymyza, arkadagly gahrman serdarymyza tutuş Jahan Dörüjülük Merkeziniň adyndan köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Il ýurt bähbitli tutýan işleri elmidama rowaşlyklara weklensin. Goý her bir günümiz toy bayramçylyklara weklensin.